Geçäşi yurttaşlar, geçäşi dünýäniň ýüzi esenlikler ogy ile tawa teňizmi? Indi şeýle dünýä bir şeýle temamyz bar. Bir näçe sora göredi. Soralar hem häzir halkymyza ýetirer. Kim jogap bermäne özüni weliplendirýän bolsa ýa jogapkärçiligi bar bolsa halka ýetiripdiler. Yani halkyny bilgilendirmek, topragyň, watanyň, ýurduň içindäki hani Türkmenistan galkanyş eýamy diýär. Şolaryň üstünde oturup geçmekçi da şu yurttaşlar. Hani geçen günlerde şos diýip bir referendum diýsen boljak, ýa toplandy diýsen boljak, nemede Hatay Halk Respublikasyna ol geçdi da şu taýda Serdar Türkmenistanyň adyndan Hataýyň ýolbaşçylary bilen görüşdi, bir näme şertnama baglaşdylar, ýani öňki şertnamanyň üstünde odurypdylar. Ýani nähili şertnama özleriçe hiç hili hukuky bolmadyk ýagdaýlarynda da şertnamada baglaşyp berdiler halkyň adyndan. Şimdi näme ýani galkanyş ýöretinde galkanyş gaziýaty bardyr, şonuň üstünde işlemene dowam etmekçi bolar. 4-nji etabyny özleşdirmekçiler, ýani etaby bölüpdirler da 4-nji etabyny özleşdirmek. Ýani näme diýär? Türkmenistan önümçilik bilen meşgullanýar. Yani Türkmenistan güýçlenip barýany, Türkmenistan ana ýetdi, mana ýetdi. Dünýäde sözler ulanýarlar da. Indi şaýda nämesenem habaram berýärler. Meselem şu neçele 50 sany gaz goýu işläpdi diýär. Gaz ojaklary diýip aýdyp. Ondan soň ýene-de 10 sany üstünde gazalyp dur, ýene-de ýani gaz önümçiligini tebe gaz önümçiligini asla güýçlendirip galkanyş gaýatlaryny özleşdirýärler da. Ýene-de Hatay ýa-da başga ýurtlara satma esasy Hataýyň üstünde geçipdi. Gürüňdeşlik Hatay'a gaz satmak barada. Yani aladalanýarlar diýip aýdyp. Şaýda Esasy nemesi geçen bahsi geçen diýeň. Ady geçen demesi gaz ýatagy, galkanyş gaz käni. Indi şol barada Uluberdi Muhammedow näme aýdypdy, şondan bir diňirek geçeli. San bir şeýle ýaly dünýäde gazyň meşhur oýunçy 4-nji orny eýär. Dünýäde bizim soňky awzytymyz diňe galkanyş gaz känini 27 trilyon kub metrden geçdi. Şaýda Uluberdi Muhammedow neme bahat bilen aýdýar da dünýäde 4-nji ýerde diýär. Diňe galkanyş gaz känini 27 trilyon diýär. 27 trilyon diýjek bolýam, näme? Indi diňe şo galkanyş gaz käninde şonça bar eken, bolam 4-nji nämesi tapkaryny diýärmi? 4-nji tapkaryna tender geçiripdirler. Şol tenderna kim gazanan? Hatay gazandyr. Hiç garaşylmadyk ýagdaýda şeýle diýeyim. Hiç garaşylmadyk ýagdaýda Hatay gazandyr. Nemede Türkmenistan bugün diye Russia Today'in nemesinde stilinde bir web sahypalary bar bularyň. Türkmenistan bugün paýlaşan nemesi makalasynda gaz puwdagy iki taraplaryň hyzmatdaşlygynyň strategik uğrudur. 15 ýyldan gowrak bäri üstünlükli hereket edýän Türkmenistan Hatay gaz geçirjisi Türkmen
Hatay ykdysady hyzmatdaşlygynyň aýdyň misalynyň biridir. Hormatly prezidentimiz iri galkynyş gaz käniniň 4-nji tapgyryny özleşdirmek boýunça geçirilen halkara bäsleşikde Hytaý tarapynyň ýeňiji bolandygyny aýtdy we başlyk Xi Jinping'in bu waka bilen gutlady diýe. Awa. Indi näme dipdir? Tügeleme tender geçiripdirler. Onam Hytaý kazanypdyr. Hytaýam gutlapdyrlar. Bolýa Hytaýa çenle näme ýok, problema ýok. Gutlap biler. Ýöne 15 ýyldan bäri işläp gelýän bir näme. Hytaý Türkmenistan gaz geçiricisi var. Şu barada biz näme bilýäs şu güneçeli? Bir statistika paýlaşyldymy? Statistika, buların statistikası nähilýärde? Sifraha hiç ýok. Ne galkanyşga näme ýatagy ýa-da zawod kyryldy ýöletinde, ikram zawod bar paýdan. Şoňa kim pul ýatyrdy? Hytaý ýatyrdymy ýa Türkmenistan öz ýatyrdy? Näçe pul ýatyryldy? Bu ýatyrylan pul näçe wagtda özüni ödýär? Anladym? Her aýda ýa-da her kwartalda Türkmenistana hilýarda ýa-da näçe möçberinde ýani pul giderdi, ýani altyn pul. Ýani euro, dollar şonuň ýaly valuta getirip bilýär. Ýeni bir näme ýok. Statistika ýok da ýani halk bilen paýlaşylan bir bilgi ýok. Ondan soň strategik ýa-da ýani bu uly möçberli diýär. Uzak aralykly diýär, ýani strategik diýdik, şo many şonu berýär. Ondan uly möçberli bolsa, her goýsyndaşylaryň günlük 1,5 milyon kub gaz öndürmäne, ýani almana mümkinçiligi bar diýär. Bärdeden 50 tanty işläp dur, ýene 10 tanty, ýene garalyp dur. Endi pul muktary hasaplasaň, geljek pul muktary ýa-da gelmeli pul muktary diýip maksat görünýär. Ýöne şonuň nemesi ýok. Hasap ýok. Bizi halk seçdi diýerler, dogrymy? Halk seçen bolsa, sen ýene şo halka hyzmat etmeli. Oňa öz etjek bolan işlerini strategik diýen, ýani uzak ýyllyk, ýa giň ömürli manyny berýär da, ýani şonu nähilerde amal aşyrýar. Gaz ýataklardan geljek puly nirä sowmakdy. Ya da ýani 15 ýyldan bäri nirä sowup gelýän şo demäni. Şo pullary. Bilime ýatyrdyňmy? Ýok. Hiçkil bilimli adam çıkan o Türkmen. Yaşlarını sehel kelle işleyen yaşlarını da yurttaşına çıkıp yatıyor. Ya sağlığına yatırdın mı? Yok. Çağaların 2'den biri keselli doğulu yaşı var. Yine Arak'ı UNICEF'in paylaşan ne var? Bilgiler var, nutriyentler var arada. Gurel ayarlar, guresiz ayarların, gurel değil ayarların. O zaman 5 yaşa çiller çağaları, 12 yaşa çiller çağaları, herisinin kan azlık, ya da yot yetmezçiliğinden, kan azlığından ezir çekkendiğini görkede, näçe götürümdü. Aşgabatda näçe götürüm ol, beyleki, iyilerde näçe götürüm. Anne senin sağlığın. Ya da ekologiya yatırdın mı? Pulu, 10 yaşılığın devamında. Kalkınışın kaptalındaki neme Hatay'ın kuran firma emeti lavadi 3 dusera. O zaman neme de yine de azıcık var, onun azıcık adrağı. Açaparın kavadındaki neme Davut'ta da yine şonça 3 du. Yönetenin töreğinde bir ekin bir tane o pami doğru kağıdı yine yaşırak ağaçlar kuğrap du. Ekologiyada makul yatırma. Ya harbilara yatırdın mı? Güçlü harbiyinin olsun. Yiyecek nanı gaygı. Yine gaz bizde çıkýar diýäs, dogrymy? Ýöne öz ilatymyz şuňaly gyşyň gününde, sowukda şuňaly çıkıp ýalbarmaly bolýar. Bize bir gaz çekin, bize bir gaz berin diýip.
Hani yatırılan bolsa, maya goýumlar goýulan bolsa, yatırım edilen bolsa, şu adamlar näme üçin daşarda dur? Bize gaz beriň diýip. Ondan şunun nemeler var da belge yani dokumentler var. Meselem 100 götürüm gadyň bir götürümi önümçülükdäki bir götürümi öz halkyna ýetdi. Olar bolsa asuw dasman döwlet adamy üçindir. Şonuň ýaly näme aslında saklap böler. Narrativler bilen saklap ýörler ha. Asmanyň durdugyny ýa-da döwletiň adam üçindigini bir häkimetdäki adamlar aýtmaly däl, onu halkyň sosial üçinçiligi bolanda halkyň özü şonu aýtmaly, ýani içinden çykmaly. Hakykatdan hem döwlet biz üçin eken edi. Ýani döwlet biziňki eken edi. Ýa-da nememizde asmanymyz asuwda bolanda da neme ýurtda terrorizm ýok, hukuk tepkilenmesi ýok, mertebe tepkilenmesi ýok. Şu zatlar halkyň özü bellemeli. Ne? 10 ýaşylda eskerler. Çarjaw şäherinde näme bardyr? Hani 2 aýlyk, 6 aýlyk okuw nemeler var. Öňe serjantsky şkola diýilýär. Indi şu bilen okup mesela näme diýilýär, näme gawatlap aýtdylar. Ene şu Çarjawdaky ijek gaýgy eskerlerin ijek gaýgy. Taşyndan nemeden alyp nemeniň taşyň içindäki nemeden lar ýogundan şu taýdan nahar bişirip şu taýdan altatyn alýarlar esker. Bunun ýaly wan eserin güýçli diýende de elini garny aç, galanda da gurrundan bir oturmaly däl. Oň yara barmy, modern yaralar edilenmi ýa bilim girişilenmi? Arada bir serdar Hytaýyň öndürilen robotlar var, onun ak görünüşi yani grajdanski bir variantlary. Şonu eskerlen aradan getiripdirler de ağzını açıp tuğlar da at görmedik ýaly. Kim aldacak bolýaňyz sizler ol grajdanski variantlaryny nemäni harby nemesi tapady belli ol tura. Ya özleri bilmezsen halkın bilen okun kadiyam. Şimdi nemet olan kese yankı galkınışa olayapılar yazarlar bilgi hükmünde yazarlar yine stratejik yani udak vaatlayınca 27 trilyon kubometre gaz var diye hava. Onun sonun bir mün kubometrini näçeden satýan yani sana şonun araşdırıcı gizlejdi näçe bolup geldi Türkmenistan. Indi soragymyzy açykrak görüp nemedelimi? Misal üçin rezerv mukdarlarynyň statistikasy nerede? Soraglarymyz şuňa anyk nemedeli, soraly. Ay sora gelmedi bize diýmesinler sonra. Ne? Rezerv muktary barada statistika nerede? Hani nerelerde gözle geçirildi, nerelerde gözle bardygy işleri netijesinde orta haýsy nemeler ortağa çıkarıldı, näçe muktary bar, şu zatlarynyň statistikasy nerede? Yani olar paýlaşan bolsa biz hem görmändirs belki. Belki bize şu zatlary görkezerler, nereden gözlemegimizi görkezerler. Gözlemegimiz gerektiğini görkezerler. Hani şu statistika nerede diýip anyk bir şekilde soraýar şutaýda. Ondan soň çıkarılýan muktar. Sen aýtdyň ya şu yine bilem yok näçe metr kub çıkarılýar. Şoň ýaly anyk belli bir wagt möçberinde, belli bir aralykda näçe muktarda çıkarılýar. Misal üçin günlük näçe çıkarılýar, aýlyk näçe çıkarılýar, ýylyň dowamında näçe çıkarıldy. Şu statistika nerede? Çıkarılýan gazyň muktary barada statistikalar nerede? Ondan soň diýdik haýsy nemeler bar, haýsy guýlar bar. Şu guýlaryň işçenligi barada statistika. Haýsy guýdan näçe yüzdelik paý alınýar. Misal üçin
galkynyş kände de näçe san guý bar bolsa, şol guýlaryň haýsysyndan näçe prosent elde edilýär, şo zatlary görmeli. Soň şoňa görä de şol guýynyň bir ömrüni hasaplap bolýar-da. Şol ömrüni hasaplap bolan soňam ýene soň şoňa edilmeli ýatyrymlar, maýa goýumlaryny hasaplap bolýar. Şonuň statistikasyny. Ondan soň finans we maliýe tarapdan statistikalar, girdejilere, misal üçin bazar narhy boýunça bilenmi ýa-da öňden bellenşen şuňaly kontraktlar bilen satylanlaryň, şu zatlaryň dogly hasabaty, girdejileri, harajatlary, misal üçin nämelere harçlandy, çykartmak üçinmi, daşamak üçinmi, şonu gaýtadan işlemek üçinmi, nire näçe harajat edilen bolsa şonuň statistikasy, şu zatlar nirede? Belki men nemedendirin, men gören däldirin ýa-da sen gören däldirsiň. Bular paýlaşandyr belki. Hani nirede şu statistikalar? Ondan soň borçlar. Hani misal üçin täze zat etmek üçin, ýatyrym yapmak üçin uly mukdarda pul gerek bolanlar. Bulam şu muktary tapman borja girendirler. Hani şonuň statistikasy? Şu zatlaryň borçlaryň statistikasy nirede? Ondan soň sen aýtdyň, hani ýatyrym yapýandyrlar, zat edýändirler. Şonuň statistikasyny bersinler. Täze goýumlar üçin edilen çykdaýjylaryň statistikasyny bersinler. Nire näçe harçlapdyrlar? Nire näçe ýatyrym edipdirler? Ondan soň satış göwrümini, şu zatlaryň, hani girdeçiler zatlaryň arasynda şu satış göwrümini hem görkezsin. Näçe satylypdyr? Haýsy näme baha bilen, bazar bahasy bilenmi ýa-da kontrakta bellenen baha bilen satypdyrlarmy? Şu zatlaryň statistikalary nirede? Bolýa pul nemedeli diýeli. Bari işiniz pul bolmasyn diýeli. Satış nemesi, müşteri segmentleri, segmentlerin bölekleri bölmekde. Müşteri segmentleri nirede? Neme? Segmentleri baradaky statistika nirede? Segmentler nähili bolýar? Bir önümçülüge gitdimi ýa-da ýaşaýyş ýaýlarına gitdimi? Tebii doğal gaz. Diňe bir ýurtdaşyna satylan oga. Bolýar ýurtdaşyna näçe satyldy? Näçe alındı? Näçesi ýurtdaşyna satyldy? Näçesi hojalyk ýaýlaryna, ýaşaýyş ýaýlaryna gitdi? Näçesi hem industriýa, bir önümçülüge gitdi? Şu zatlaryň segmentasiýasyny görkeziň. Hani kim näçe ulandy? Halk näçe ulandy? Önümçülük üçin näçe gitdi? Ýurtdaşyna näçe gitdi? Sebebi bu zatlary gyzyklanýan adam gatykende ýene şu seret adaty adamlar gazymyz ýok diýe ýöne ýurtdaşyna giden bir neme satylýar. Şoň segmentasiýasyny bersinler bize. Näçesi şu görnüp durýan adat halka gidýär, näçesi ýurtdaşyna gidýär, näçesi önümçülüge gidýär. Şu zatlaryň segmentasiýasyny bersinler bize. Ondan soň gowy belläkişdiň şu taşky gurşawa edýän täsirleri bar bularyň. Şu taşky gurşawa edýän täsirleriniň öwezinde olmak üçin ýa-da şolaryň öňüne geçmek üçin nähili çykdaýjylar edildi, nähili proýektler döredildi. Mysal üçin sen aýtdyň kükürt nemede tozap ýatyr. Ol giden bir adamyň saglygyna giden bir neme ziyan. Ondan soň metan gazy ýakylanda, metan gazy çykýar-da. Daşyndan sorup almak üçin ýakylýar. Şol ýakylanda da metan gazy ortaga çykýar. Şu metan gazynyň möçberini açyklasynlar. Şoňa görä de neme diýsek, geliştirme programmasyny düzüldi. Misal üçin howa şoňaly ziyan bermezligi üçin nähili ýollar düzülmeli. Şu zadyny, ziyanny peseltmek üçin. Seniň aýdanyň ýaly kükürt köçeler zatda açyk meýdanda tozap durmazlygy üçin nähili ýatyrymlar etmeli. Şonuň öňüne nähili geçmeli diýip, şondan soň plan düzülüp bilinýär. Şu zatlaryň statistikasyny bermeli ilki bilen. Statistika diýilende şuňaly detally statistikalary bize görkezsinler. Eger döwlet diýilen zat bar bolsa şu taýda.
Yok berjek däl diýseler, onda diýmek şo taýda döwlet ýok. Näme üçin diýende zady Türkmen gazyny döwlet zady satýar diýe-de. Ana onda döwlet Ýok. bar bolsa, bu statistikalar çykarsyn bersinler. Onuň Senin üçin pikiriň bölen däldir-de. Merdan aga dowam edip bilersin-de. bir ýurtda döwlet guruluşlary bar bolsa, ýani döwlet bar bolsa, ýurdu öwreniş, daşary ýurdu ýani dünýäni öwreniş nemeler bolmaly, institutlar bolmaly, dogry dämi? Siyasy, politika nemeler bolmaly, alymlary ýa-da ustadlar diýýän ýönekeýdildi. Indi bularyň institutyň ýoklugy nigden belli bolýar? Ýekeje institutyň ýoklugy Türkmenistanda. Gafner Klein diýip bir neme bar. Şahsy bir neme bar. Bir firma diýýän şo taýdan maslahat alýarlar, näýilde edilip işlemek. Beret 20 ograk ýokary okuw jaýy bar. Uniwersitet, institut diýip agdynda bolduryp ketdiler. Juristlerimiz bar diýip. Akademiyasına çella var bular. Ýöne näme üçin sen institutlaryň bar bolsa näme üçin ýurtdaşyndan neme alýar, maslahat alýar. Professorlar var, dikepleýärler nemede hatda ene çäredat geçirýärler bular. Ýa. Doktorlar, bularyň nemesi professorlar var. Bular gülkim bilerler bularyň ene gerp çeken nemesi var, bir wagt görkezdik. Hudojniklar var, güýçli gerp çeken. Ha. Mektepdäki, ýani mektebiň derejesindäki hudojnik yetkinjeklerden hiç il tapady ýok. Ene-de şol guruluşyň başyna goýupdyr. Gerp da çekdiripdirler şol adam. Eskizini etdiripdirler. Institut bolmasa bular nädip neme diýerler, öwrenýärler bir etjek işini. Institut bolmasa, guruluş bolmasa döwletiň içinde sera dökülüp ýaty ýöletende. Tarap taptyrap ýaty. Häzir gelinler bäbe galma niýetinde bolsa, howan aýlanıp durun, ýa-da gelinlere de täsir edýär. Birden mutant çağırlar. Bari keselwend, çerepnoid diýene diýdi. Kasap, ýani şu institutyň ýani statistikany çykaryp berýän guruluşyň institutlarynyň ýokdugyny alamy. Ýa. Bir zady ýani institutda öwrenmesen, meselem ýa-ni aýtdyňa, şu bir goýunyň önümçüligi, ene şular ýazypdyrlar 1,5 million gündelik sutkada. Kubometr. Şol näçe ýylda, ýani näçe ýyllyk, ýani abiom näni, potensialy nähi şonu öwrenmeli. Şu taýyk açyk derejeden degjekmi? Taş döwrüň ýani ýetjekam ekologiýa. Näçe giderji getirjek? Maýa goýunyňa degýärmi? Ýa. Ýene-de sen halkyň puluny alyp şu taýyk ulanýan, doğrumy? Hazynaň oňa mümkinçilik bermeýän bolsa, ýurtdaşyndan investor çağırarsyň da, ýene-de şu alan puluňa ýurtdaşyndan alan bolsaň, şo puluňa ýene-de halk neme kepil bolýar. Sen däl, serdar däl, ýa gulwan uly däl. Sen şol halkyň hyzmatkary bolansaň, halkyň adyndan çykyp alabilýän. Ýene tölemeli bolanda halk tölemeli. Hazyna halkynky. Hazyna halkynky. Ýani halkyň bolýan bolsa, halka da hyzmat etmeli. Halkyň gelişme üçin hyzmat etmeli. Bular ýa-ki Türkmenistan bugundy ýani şunyň ýaly nemelerde örgeden ýazýarlar, manysyz zatlar, iş edişler hem şonuň ýalylar. 10 ýaşyldan bäri goraklar bäri bilen arakda aragatnaşyk edýän, bolýar, gowy edýän. Ýazyň
Şu men nemede de işledim mene. Hücumun gawadyna ýöletinde, hücumun gawatyndaky Xitay firmasynyň guronda işledim. Mole şu hoteller aýtdy hatda siziň Türkmenistan'da pul ýok diýär, ýani hazinaňyz boş diýär. Hazina diýse men onu düşüne boldy näme. Türkmenistan'da manat ýok diýär, manat ýani pul ýok diýär da hiç ele. Goýsana aýlyklanmagy näme Türkmen gaz töläp durabilir. Ýok. Türkmen gazyň aýlyklaryny çeler biz töleýär. Fabrikany biz gurup durdy. Siziň artyklaryňyz da men tek Hytaýa bergida bolar diýip söýdýär. Ben adyan içine oturýan-da men önümçilik satypdym, Türkmenistan önümçilik näçe bergida bolýan. Men getirmek üçin satýan ada ordam şol deme. Halkyň gazy. Ordam halkyň. O bulardan bolsa çykyp men bergim ýok diýär, hiç kime bergim ýok. Katı kızıklı. Senin hiç geli institutların yok. Doğru mu? Hiç geli statistika paylaşmayan, statistikanı paylaşmak için bir institutun olmalı. Şunun institutunun yokluğu sebeple hiç geli statistika paylaşmayan. Yani çıkayan da hazinanın adından ya da Türkmenistan'ın adından çıkıp hiç kime bergiyimiz yoktur deyip kürläp bilen de. Şimdi hiç geli neme şoň ýaly bir makam diýede Türkçede, ýöne Türkmençede näme bilem ýok. Şu değişli edara bolman soň hemme zada özüň jogap bermeli bolýan da şoň ýaly çykyp bütün institutlary ýok etdiň. Bütün jogapkar adamlary tutup bastyň, kowaladyň, owry diýdiň zat etdiň. Indi yeri gelende mecbur indi özüň çykyp aýtmaly bolýan da hiç kime bergisi ýokdur diýip. Ýöne haýsy bilgilere esaslanyp aýdyp bilýän zatlary o zatlar hiç kime belli değil. Kendi bir uzak değil. Bu Mart ayında geçirilen olmalı. Şonda çıkıp aýdyp bilýär. Hiç kime bergisi yok. Hiç kili statistika yok. Demek hiç kili bergem yok. Şoň ýaly mantyk bolýar da. Ýa. Aslında devlet kuruluşu var bolsa Türkmenistan'da şunun ýaly hasabat kim bermeli? Hazine ve mali işte kim wezipeli bolsa şol çıkıp meniň öňünde parlamentiň öňünde hasap berer, doğru mu? Parlament hem näme diýmek? Halkyň saýlan nemeleri, deputatlary diýmek. Demek halka hasap berip bolýar. Günden güne halka hasap berip oturýar bolýar. Bu adam özüni meclisin başlygy diýip oty, näme üçin hazinanyň wezipeli adam hökmünde çıkıp gepleýär. O zaman bunun gepleşýär döwlet adamlar büyük geplemeýär. Meselem şu ýylyň içinde 24-25 ýylyň dowamında hazinamyzdan şeýle çykdyjylar boldy. Şeýle girdijilerim girdi. Yani öz dili var ama gepleş usulü. Owadan gelen ýaly edip yani sapara owaňa beýnisi diýerler, o beýnisi. Halkymyz gatýar ýandyr. Yani şol bir medeniýet görmedi, geplemäni başarmayan bir diňe üstüne bir akça köýne gara kostum geýen bilen ýani beýin ýapyň üstüne o senin. Hiç saat öwrenmedik bolsaň, öwrenme niýetiň ýok bolsa, ýani gysgaça aptal bolsaň diýen içkili döwlet dilinde gepläp bilmeýäň da. Onda da bir zada özü suud etmeýänmiş daýda. Hazinany özüm basyp aldym. Bütün maglumaty men size bererim diýen bolýarmy? Hawa. Indi nemede manyň sözlerinden ýa özüň alyp başyndan sinetsen şonuň ýaly nemeler gelýär-de, netijeler çykýar-da şol. Türkmenin gaz uğrundan spesialisti var mı diye. Men bilişim boýunça Nevit gaz uğrundan bir üniversiteti var. Hawa. Ýöne spesialist ýetişýärmiş o taýda. Bulam sorayan soralarımızın arasına girip biler. Bir soraga jogap bermek niyetimiz yok. Bugün diňe bir bugün soragy soraly. Hani özüne ýigit diýen adam bar bolsa çykyp biler.
Sizin aýdanlaryňyz ýalňyş, ine şu zatlar bar diýip görkezip bilýän adam bolsa, buyurun ana. Uly meýdan çykyp aýdyň. Barmy şu zatlar? Biziň nämämize kanalymyza gelmäne utanýan bolsa, özleriniň 7-8 tan kanallary bar. Döwlet kanallary. Hatayda görüňdeşik geçirýän gerek bolsa statistikany ökürýän. Nirde yerleşdirildiň şol nämäni bilelim. 10 ýyldan bäri tatyp gören bolsaň gazy Hataylan aragatmaşykda haýsy internet sahypada paýlaşdyk. Ýa-da haýsy gazetde, jurnalda paýlaşdyk. Şol zatlary döwlet bar diýip bular edep duran bolsa, döwletiň şonuň ýaly işleri hem bolmaly, ýani dowamy bolmaly. Owa. Tuguty bolmaly şol döwletiň. Statistika nemelerine gelsek, bütün dünýä nemelerine, halkara guramalarına berýän statistikalary bar. Bilal. World Bank Group, dünýä banklary topary diýämi, guramasy diýämi. Şu taýda gyzykly informasiýalar bar eken. 2024-nji ýyllar ýylynda jemi içerki önüm diye. Jemi içerki önüm 64,22 milyon milyard baştan bilyon diýip ýazylan milyard 2024-nji ýylda 64 milyard diýip tegelekle amalaly şuna. Adam başına düşýän sany diye adam başına düşýän jemi içerki önüm $8.571. Geçen ýyla garanda, ýani 2023-nji ýyla garanda 2,3% göterilipdir diye. Ekonomikasy, Türkmenistan ekonomikasy göterilýän eken. Adam başına $8.571 düşýär diye. Gaty gyzykly san bu ýöne. Bileňmi näme üçin? Sebäbi ortaça döwlet işinde işleýär diýip nimedilen adamlarda $300 aýlyk bar diýeli ortaça. Men diýen nemesiniň aralarynda. Ýöne beýleki tarapdanam hiç elinde hünäri bolmadyk. Ýani bu Türkmenistan şertleri boýunça hünäri bolan adam ýetişdirilmeýär. Şoň üçin hünärsiz adam $50 alýar aýlyk. $50 aýlyk üçin 30 gün gatnawy işleýärler. Indi şu taýda azyrak bir neme koşmak, aýyrmak işlevlerini geçirsek, bir tarapda $50 işleýänler bar, bir tarapda $300 işleýänler bar. Ýöne ortaça baha, ortaça alýan adamyň nemesi 8.571 diye. Gaty gyzykly. Bu $50'dan 8.000'e çıkması üçin gaty neme arada boşluk neme barda. Ulu boşluk var. Olam eğer şu sanlaryň nemesi deň paýlanýşygynda ýöne ýurdun 90 göterimi %90'y garyplykda ýaşaýar. Onu ýöne men neme edip özümiň jüýümden tapam ýok. Onu kim aýdýar? Merkezi Aziya boýunça neme edip bilýänler, araşdyrma işlerini geçirýänler aýdýar. Bütün Dünya Sağlık Guramasynyň maglumatyna görä, Türkmenistanda adamlar ortaça 69,7 ýyl ýaşaýar diýär. Şol ýaşynyň diňe 62,1 ýyly sagdyn ýagdaýda geçýär. Galan 7,6 ýyly keselleri bilen, sağlık kynçylyklary, derman gözlegi, nowatlar we diagnozsuz ýaşamak bilen geçýär diýär. Ýani adamda 69 ýaşyna çelli ortaça 69 ýaşa çelli ýaşaýar diýär. Bu 2001-nji ýylyň maglumaty ýalňyşmaýan bolsam 69 ýyl ýaşaýar diýär ortaça. Ondan bäri düşündirem. Ýöne şonuň 62 ýyly sagdyn ýaşap bilýär diýär. Onu da sagdyn diýenler ortaça hasap bilen sagdyn ýaşaýar diýär. Ýöne 7,5 ýyl adamlar keselçilik bilen demek geçýärler.
Unda şeýle bolýar-da seret. 10 gün 10 gün içinde yani 9 gün sagdyny ýaşaýar, 10 gün dermanyň ugrunda gelýär. Owa. Yani ayda 3 gün kesel biziň halkymyz. Şöyle bolýar-da. Her ayda 3 gün. Ondan her ayda 3 gün bolsa 10 ayda 1 ay, 10 ayda 6 gün, o ýylda 36 günläp neme diýär, kesel gelýär biziň halk ortalama. Hmm. Şöyle bolýar. Ýylda 36 gün. Yani 1 ay gowrak, ýylda 1 ay gowrak kesel gelýär. Indi sen gözüň getir 7,5 ýyl kesel bilen geçseň. Kesel bolup geçseň. Adam kellesi ağranda yarım saat çydap bilme derman alýar, doğrumy? Yani 7,5 ýyl. Ýok. Hiç gili nemesi yok. Nem diýeli. Diagnozy yok. Şu keseli anyklamak diýeli. Diagnozy yok. Diagnozy goýulmady. Diagnozy goýulmagy bolsa onu bejerdim bolmaýar. Onu bejertmek üçin hem hiç gili dary dermanam tap bolmaýar. 7,5 ýyl men gözüňe getirip bilem ýok. Adamlar näme bilip ýaşap bilýär. Evet. Bäzileçiler öz paýlaşan nemesem bar. Asker ücreti bar, iň tez aýlyk 1,100 näçe manatmy şonuň ýaly. Ha. Hmm. Girdes. Olam nemeden, edaralardan rahatdan şonuň ýaly sabit aýlykda. Mhm. Ene biziň marda bar, özüň barlatjak bolsaň, yani uzy düşersiň ýaly katel diýer. Sonra girýän bolyn 1000 manat puluň gidýär. Mhm. Sen häzir 1100 aýlyk alýan diýen, ýöne özüň barlatjak bolýan, bolyn 1000 mandan gidýär. Ödem bol neme däl, bütünlüğin barlygynda. Diňe bir belli bir bölekleriň 2-3 tane şon. Onahil olat diýmek, ýa-ni 90 göterim halk açlyk nemesinden aşakda ýaşaýar diýerler. Şol tubutnamas, şol. Seniň bir aýky gazananyň seniň bir günüňe ýeten ok başyna bir iş geldi. Olam diňe barlatmak üçin o daşynyň derman diýdi. Git var, gidi var, geli var, ondan berhis tutarsyň, açykdajilar hem çykyp durar. Sen ondan keselle izin kim eklemeli? Bir aýlap kesel boldun diýer. İşiňden aljak. Sosial üçinçiligiň hiç ili ýokdugyny görkezler. Hukumam işlemeýändigini görkezler. Häzir bir aýlyk nemeniň men gazananym, bir günlük men öz barlygyma gitdiýän bolsa, diýmek bir hukuksuzlyk bar ataýda. Yani hukukum ýok. Şonuň ýaly bularym 10 ýyldan bäri gaz satýar. Ine şu wagt 50 sansy işläpdi, ýene de 10 sansy gazylypdy. Diýip bir nemeni berýärler, görnüşi berýärler ekranyň öňüne. Ýöne onuň nemesi bar. Döwli ýerler bar, ýani hasap berme ýerler. Sen halkyň toprağının aşağındaky zatlar satýan, üstündäki zat aşağında. Ýöne näçe şu halka baranok. Şimdi şöyle bir ýagdaý bar. Sömürge bolan, sömürge bu neçelän bolupdy, ýene Türkmenistan, birden öňem bolupdyr. Türkmenistanym şu wagt mene sömürge diýip bir nemesden boljak taşy hasaplara seredip hawa institutlaryň ýoklugyna seretden sömürge bolan ýurtlarda näme diýler? Yer üstü, yer asty baýlyklary diňe çyň mal çykýan ýurduň daşyna. Yani ýurduň içinden taýin mal çykanok tatşa. Çyň mal çykanda diňe çyň mal çykýan bolsa diýmek ol taýda bir terslik bar. Ýa-da bir başga bir ýurdu onu sömüripdi. Yani häkimet başyndakylar näme diýýär? Halk söz bilen aýtsaňa watan dönügi bolar. Ýöne neme söz bilen, ylmy söz bilen aýtsaňa aptal diýilýär. Yani bir diagnoz berjek bolsaň adamlaryň nemesine özüni alyp başyny
Ene 15 ýyldan ýa-da ene bir ýaş döwlet näme üçin Türkmenistan şuna hor halk agramly bölegi näme üçin daşyndy getdi? Ýok biz ýaş döwlet diýär. Ýa-da nirde kynçylyk ýok. Bollar sene kynçylyk ýok diýen. Ýöne bu adamlar aýdyp dura her goýdan 1 milyon 1,5 milyon kilometr gaz çykýar diýip bir sutkada. Näde bolsaň biz ýaş döwlet bolar, näde biz kynçylygymyz neden o çykýar, näde gelýär? Biz näme pulsuz. Türkmen daşyna çykyp hemmeşiň öňünde boyun egip beren boldy. Mertebesi tepkilendi. Ha, ol mertebe diýilen adam kimde bolýar eken? Oňurgasy bolan adamlarda. Azjygym bas oňurganyň tudur bolan adamlarda bolýar eken. Oňurgasy adamlarda mertebe diýdi, zat diýdi. Onlar zatlary ýani adam ruhu taýdan dik saklayan bir neme bolan eken olarda. Ni günüm geçse gurbanlyk nirem bolsa günüm ya. Oga şu zatları düşünüp bilmek üçin bir näme gerek? Bir bilim sistemasy gerek, dogrymy? Kadr yetiştirip bilmek üçin şu zatları ýaş döwleti bir ayağa kaldırmak üçin bir resurs gerekde, dogrymy? Diňe bir tabii resurslar bilen näme dip bolan ýok. Şu ýaş nesilleri, ýaş döwletde ýaş nesilleri taýýarlamak üçin bilim sistemasy gerek. Ýöne şu bilim sistemasy barada da ýanky Merkez Aziýa programmasy şuňal bir zat paýlaşypdyr da. Şonu okap geçeýin häzir. Türkmenistanda ýokary bilim çäkli bolup, orta mektebi gutaranlaryň diňe 10-dan 3-i ýokary bilime dowam edýär. Bilim ulgamyndaky özgertmelere garamazdan uniwersitetlerde çäkli orunlaryň bolmagy we korrupsiýaly meseleler ýokary bilime el ýeterliligini kynlaşdyrýar. Bu ýagdaý köp sanly talyplaryň daşary ýurtlarda okamagyna we yzyna dolanmazlygyna sebäp bolýar. Bu bolsa beýin göçüne koşant koşýar diýe. Dowamlam okaýyn häzir. UNESCO-nyň maglumatlaryna görä 2021-nji ýylda daşary ýurtlarda okaýan türkmen watandaşlarynyň sany 70.911 bolupdyr. Öňki ýyllarda bolşýaly bu talyplaryň käbirleri hiç wagt öýlerine dolanmaýar. Sebäbi giň ýaýran korrupsiýa, iş mümkinçilikleriň ýoklugy, çäklendirilen we senzura edilen internet, häkimiýetleriň yzygiderli basyşyndan gaçmak islegi ýa-da ýurtdan erkin çykmagy we daşary ýurtlara syýahat etmäge hukugynyň inkar edilmegi ýaly sebäpler bar diýe. Ýaş döwlet şuňaly potensialy bolan ýaşlary nädip ýok etýär. İlk bilene ýurduň içinde bilim sistemasyny ýok etýär, çökertýär. Ondan soň ýurduň daşyna gidýän çağlary hem şuňaly basyş edýärler. Ana koşan bolsaňyz, şu taýda soragan berip geçeýin men. Koşan koşýan bolsaňyz, ýaş döwletiňiz bar bolsa, ana ýaşlaryňyza eden ýatyrmyňyz nerede? Goýan maýa goýumlaryňyz nerede? Awayna yakynmy uzagam gitmeliler, ene Merdan Muhammed. Dinalaymaly, akla nime berýän bolsaň, deger berýän bolsaň, näme üçin beýle ýagdaýa düşdi? Akly bir ýurduň bähbidine ulanmakçy bolsaň, şu halkyň bähbidine ulanmakçy bolsaň, näme üçin Merdan Muhammed şu ýagdaýa düşdi? Ondan 20 sany institut, 20 orak ýokary okuwçylar. Ene 10 sanatından 3 sanatı dowam edýän bolsa, 7 sanatı näme iş etmeli bulan 7? Näme üçin okatýar? Iş mümkinçiligi ýok bolsa, näme üçin onça adam okatdy? Bermejek bolsaň bir adam bir ýurduň bir gelejegi, bir näçe ýyllap arzulap, okap, öwrenip, ýokary okuwa girdim diýä. Çıkan soň işsiz galýar. 7 sanatı. Biri aýda häzir men aýdym. Birem men dolaram. %100. Birem mehameçnik bolar. Ben halkyny taýaklap berer. Galan wäşden ämetdi. Biri Orsedyýa gider, urşa dip, biri Koreýa gider, biri Türkiýe çykar.
bir kısansam ejediň akkadyň ýanynda oturup galan üçüsem şey ýagdaýda birisi döwlet edaralara girer, bir hökümet edaralaryna. Olum näme potensiýaly ýalakay. 4 ýyl 5 ýyl okar diýerler, potensiýaly ýalaka çykýar. Mecbur edýärler, bolmajak bolsa-da, şo ýalaka bolmasa günü ýok şoňa. Kim näme diýär? Pul gazanýar diýip görkezlendi. Şo zatlary görkezýärler-de. Maskarabazlary. Yatsa tursa arkada diýip halkam seretýär, dogrudan adamlar gazanýar, ana gazanýan adamlar bar diýip adamlaryň kellesine guýulýar-da. Näme? Halkyň kulturasyny üýtgetýärler. Ýani ýalakalyk edende birine arkada diýende birine gapdalda birine ýanda diýende şonuň ýalyda sen bir jemgyýetde bir agramyň bolýar, ýani adama meňzeş bir zat bolýan diýip şonuň ýaly algyny yaratýarlardan adamlar içerýärler da şoňa. Öýle. Olum näme? Konveýer ýaly meselen Cemal Naçyllap aýdym Cemal derek has ökderek ýörer. Cemal garasy üçgitdiňe iň ýanyndan ýene geldi. Şöyle dural konveýer işläp tu. Näme taýlap tu da 20 ora näme ýokary gutaýlar. Taýlap tu. Öz pullaryna mankurt etýärler özleri. Inatasy özi gazanýar. Öz pullaryna da ýene mankurt etýär. Sen näme doktor bol diýip alaly. Keseniň bilen ýa ukoluranyň bilen sen halkyň saglygyny näçe derejede saklap bilýär meselen. Şu wagtky nämäniň medeni dünýäniň nämesine saglyk sistemasyna seredenden göterimne serit gören näçe göterim? Belki bir göterimler, belki iki göterim. Aslında saglyk öyle bolmaly däl, kesmeli, iň urmaly diýip. Çok kesilmez ýaly, iňe urulmaz ýaly ýagdaýda saklamaly. Şonda sen näme bolýan? Terapewt bolýan. Biziň nemelere barsaň, içaşyň bile goparyp göberýärler, problema ýok, içaşyň ýok, problemaň ýok bar. Ene şol ýaş döwlet biz diýärler. Soraq da ene biziň goraýan adamlaryňyz diýip aýdyn. 10 ýaşyldan bäri bir Hatay bilen aragatnaşyp bolýar. 10 ýaşyldan öňem bara. Taýyrdy akdy, newit akdy, gaz akdy. Iň birinji akan ýerine gaz ojak. Demäniň gazyň akan ýeri. Ondan soň newit bäde Balkan tarapda. Balkanyň newit akypdy. Ýöne sığırlar näme üçindir de çöpden näme ýip böler, kagaz ýip böler. Näme üçin bir gelişen ferma ýok şo taýda. Näme üçin şo Balkanyň sığırlary ýorunjy ýip bilen. Sebäbi sen Merdam Muhammed diýen adamlary ýaşlaryny öz eliň bilen özüň aýrýan ortadan. Diýmekden Merdam Muhammed diýen adamlary ýaşlary, gelişen adamlar. Diňe bir adamam däl, dowamly gelip otyrdy näçilinden. Aýrýan bolsaň diýmekden halkyň bähbidine işläň halkyň ziýanyna otyrsyň şo taýda. Şo taýda halkyň ziýanyna otyrdy. Asud asman dikka ýaraň bilen etip durany wagtda. Ne şu taýda ýazylypdyr da. Türkmenistanda umumy ýaşaýyş dowamlygy bilen sagdyn ýaşaýyş dowamlygynyň arasyndaky tapawut 11,2% bolup, bu saglyk bilen bagly möhüm meseleleriň bardygyny görkezýär diýe. Munam kim aýdýar? Ýanky aýdanım. Merkezi Aziýa boýunça näme diýen programmada. Olam
özünden toslap tapýarmy? Ýok. United Nations Development Program. Birleşen Milletleriniň bir alt guramasy. Şolaryň statistikasyna esaslanyp aýdýar. Ýani jemgyýetçilige berilen nämäni degeri görkezýär şutaýdy-da. Adamyň tutuş ömrü boýunça ýaşaýan ýyly, umumy ýaşaýyş dowamlylygy bilen sagdyn ýaşaýyş dowamlylygyň arasynda uly bir näme boşluk bar da. Aýdyşym ýaly 7,5 ýyl näme diýmek bu keselçilikde zatda gezmek. Türkmende kapitalyndan goşmaça näme maglumat beripdir. Türkmenistanda her 10.000 adama 22,12 zat işçi, saglyk işçisi düşýär diýär. Her 10.000 adama ve her 10.000 adama 22 sany saglyk işgäri düşýär. Her 10.000 adama. Her 10.000 adama 40 sany hassahana ýatagy düşýär diýär. Onu haýsy sanlar bilen zat edipdir, garşylaşdyrypdyr. Gazagystan bilen. Gazagystanyň ilat sany Türkmenistanyň sanynyň has köp. Şonda da her bir näme 10.000 adama düşýän zady 39 sany. 40 sanam diýip bileriz. Saglyk işgäri. 10.000 adama 40 sany saglyk işgäri düşýär. Ve 10.000 sany adama 61 sany hassahana ýatagy düşýär diýär. Türkmenistanda 40, Gazagystanda 61. Yani Türkmenistanda ilat sanynyň az bolmagyna garamazdan näme üçin munça peste tutulýar saglyk sektory? 22 sany diýdiňmi? 454 adama 1 sany adam düşýär. Türkmenistanda. Diýmek Birowa bir sany saglyk personal düşýän bolsa, o saglyk personalyň ýani sudur bolup duran barmy ýa-da profilinimi? Näme? Bunun nemesi işe yarawlılık zady gözeňde tutulan ýok. Bular gowy bilim alypdyr, ýalňyş bilim alypdyr, oň ýaly zatlar orta atlan ýok. Diňe bir san möçberinde görkezilýär-de. Diňe bir sanyny kalitesi diýilýär türkçede. O zat gözeňde tutulan ýok. Diňe bir sanyny gözeňde tutulanda da beýleki ýurtlardan has aşakda. Gazagystan näme Türkmenistandan has emetdimi? Has öňgürüldimi? Olar ýaş döwletlermi? Owa. Gyzykly soralar. Nemeler? Owa. Ýanky sanlar bolanda statistika ýüzde bolanda kalkulator eliň aşagynda dünýäni görkezipdi kalkulator. Sanyň nämäni statistikaň üstüne. Senin barmaklaryň şol matematik nämäni kalkulator basyp bilýän bolsa adamyň durmuşyny näme diýär da näçe daha durýandygyny görkezipdi. 10 ýyldan bäri Hatay bilen gada geçirjilik ýa ara gatnaşyk bar bolsa önümçülüğünde bäde ummasyz pullar gelmeli. Ummasyz milyardlar dollarlar gelmeli. Yani altın pul diýilýär da. Onuň ýöne näme üçin bu milletiň enesi, ejesi, bajasy, gelini Türkiýede hyzmat edipdir. Ýene birileriň aşagyny ardypdyr. Ýene biriniň gepini çekipdir. Ýurdun östirmeli, gorunmaly erkekleri, ya önümçülükde olmaly erkekleri ýene biriniň hyzmatkary guly bolupdyr ýurtdaşyň. Ve şöyle uzaktan şöyle diýip seredýän bolan bolup duran wakalara, nemmelere suraty görünýär bolan. Türkmen üçin o taýda yer ýok Türkmenistanyň içinde.
Yani bir nähil diýen maşgala gurnap, özüni asyzdylykda saklap, ýurdu gelişdirip, özüniň kişilik mertebesini saklap bir neme diýen bir türkmen üçin ýurt ýok ataýda. Mümkinçiligi döretden. Ýene ýanky çok da aýlanyp gelýär biz. Sömürge, Türkmenistan bir sömürge. Özleri aýnasynyň awazada zenallar üçin, zenallar gelişdirmek üçin, siyasata goşmak üçin ene öýtýär, beýdýär. Ertek günüm sömürgeçde ýyldızjy gymy nädip böler, dep bileşdirip ýene. Prostitutdan hem goşup berler. Ýa-da nemede Expo diýip geçdi Aşgabatda. Edil ýanynda da önüňizde dolatlar bolupdy. Aşgabatdaky tans eden gyzagaçlar bilen Kölnüňizde gyzlaryň hukugy deň dälmi ýa? Ştaýda ýene bir statistika bar. Nähili aýtsam indi buna. Mektep ýaşyndan aşak nemelere, çağalar bagyndaky nemelere, çağalary deňäpdirler, barlapdyrlar. Ine diýe bu taýda şäherdäki çağalar bilen owadaky çağalaryň nemesi gatnaşygy. Owa ýerlerindäki adamlaryň sany 52-53%dan geçýär diýe. Yani 53% değil, 52,9'dan geçýär diýe. Yani 53% diýe. Yani ýarysyndan köprägi owa ýerlerinde. Şimdi şuna garamazdan başka ýerlerde, owa ýerlerinde, şäher ýerlerinde garanda has pes nemes var. Gatnaşyk var diýerler. Çağalar bagana uğradylýanlaryň sany has pes. Bu näme üçin beýle diýe aşagyndan hem düşündürüş geçýär. Owa ýerlerindäki berilýän aýlyklar şäherlerde berilýän aýlyklardan %33 pes diýe. 33% pes diýe. Yani bari bolmanda da şäherdäki alýanyň aýlygy garyplygy ortadan aýyrmaga ýeten ýok. Umumy garamazdan has beter nemelerdäkini, owa ýerlerdäkini 33%'i has pes aýlyklar diýe. Yani has garip diýmek isleýär. Bu näme diýmek? %53'i owalada ýaşaýan bolsa, köp adamy, deň ýarysyndan köpräk adamy garyplykda saklamak diýmek. Bilgeçliğini garyplykda saklamak diýmek. Şol garyplyk ýüzünden hem owadaky maşgalalar, çağalar bagana öz çağalaryny berip bilmeýärler. Şuňaly kiçiňräk bir statistika 2019-njy ýyldan. Sebäbi ondan soň hiç kili bir araşdyrma etmäge, zat etmäge ýol bermeýärler. Näme üçin diýende, Türkmenistanyň hakyky ýüzüni ortaga çykaryp dur. Ýok, bular ýalňyş diýseňiz, şunu çykyp bize düşündirip beriň. Hani ýalňyş bolsa, öz statistikaňyzy ortaga goýun. Ýok. Statistika görkezlerinde ol Aşgabatdaky köçe görkezlen ok. Gidersiň da çetki owaň ýaşaýan halkyň ýaşaýyşyna, Ýurtdaky çagajyklaryň 15 ýylky gaz satanyňdan näçe demesi bar, paýy bar. Zatlaryny görkezler. Onuň gelişmegi üçin ýani şol çağanyň en atasyny önümçilik etdirmek üçin sen çağa ýasly gurunap bermeli, dogry dälmi? Soň şatadan bilim alyp, ýaly ondan soň mekdebim bolmaly, oň ýitili bilim alar ýa. Soň ýygyň dowam edip gelýär. Nemäni ýatlap geçdiň de. O taýdaky çağalar bilen bu taýdaky çağalar deň dälmi diýip.
şu yine internette ortaya çıkan bir video gözüňe gelip gitdi sen aýdanda. Şu zatlar bir gökezip geçeli. Garyplyk we baýlyk nähili ýagdaýda. Çağalar bagana gitmek yerine şuňaly ýerden turup zibilde döwürlýär-de. Ýeke aýdyşyňaly ýeke goýup bilen ýoklar. Çağalar bagana da berip bilen ýoklar. Näme etmeli ýanyňda. Ýa-da ýyl-ýyldan nämet ýa elbetleşe. Endi ýyla da baranok aýlar günden Merdan şutaýda soraw beripdir-de. Seň pikiriňem böldüm başla. Şuňaly soraw beripdirler. Kemçilikleri aýdyp ýadamadyňyzmy diýe. Ben jogap beren şuna. Maňa jogap ber. Soraýan. Bir ýerde ýani diňe biziň nämemizde däl, profilimizde däl-de bir ýerde bir kemçiligi göründeşligi edip orta alynýan bolsa, şo kemçiligiň sebäbi ýüze çykýan. Sebäbi ýüze çykan soňa o kemçiligi ortadan aýyrmak pikiri neme diýär, ýüze çykýar. Oňa şonuň ýaly ýanky kemçilikler indikezek ýene de çykmaz ýaly ýanky pikirleň üstüne ýene pikir goşulýar. Şo kemçilikler döremez ýaly ýagdaýlar. Ine Türkmenistanyňyzdan hawasdaly watany ýamanlamaň diýerler, ýurduň ýamanlama diýerler. Statistika ýok. Türkmenistanyň kemçiligi bar. Statistika ýok ortada ine. Bizde borçluk gasatýas, ýöne pulumuz diragitýär. Belli däl. Biziň banka girýärmi, giren okmy. Türkmenistanyň bankyndan. Hataydan aýlan orsada geçipdir. Ya Owganystanyň zadyň üstünden. Şo statistikalar ýok. Eger şo statistikalar 100 bolsa, ene şeýle ýagdaý. Demek, kemçilikler görünüp dur. Niýesinde dönek. Yani san bilýän, okap bilýän adam kemçilik görýär. Ondan soň şonu düzeltmäge ýerden. Ine şu çağalar, ine sen kaýyrlar soraw berýärler da. Ine şol adamlar ine denan başgalar bir kuşdan çağazyk. Seniň ýazýan dilinde ýazýarlar. Seniň gepleýän gepinde gepleýär. Demek şolarym senden, ýani seniň halkyň. Şolar aýdyp bilmeýän bolsa şu zatlardan sen soraw bermeli. Näme üçin şol adamlar şeýle ýagdaýda? Ana statistika diýip. Ýani muňa empatisi bolan ýa-da duýarly watandaş ýa-da ýurtdaş diýip ýöneke ýygyň manysy bilen çykaryp bolýandyr. Kemçilikler aýdylmalydyr. Kemçilikler aýdylsa çözülýändir. Gäp tapylýar soňra çözüldi. Indi kerem kemçilik çykmaz ýalam öň alynýandyr. Boldy gaýsa çykana şunu. Doğru. Dolu goldayan. Menen başgaçarak edip aýdaýyn. Sen aýdyşyň ýaly bu. Soranyň dowamyndan getiripdir. Diňe şo kemçilikleri aýdýaňyz ýöne näme etmeli? Etmeli zada aýtdaňyz ok diýe. Indi Türkmen nemesine jemgyýetine, Türkmen döwletine bir etmeli zady ele almazdan uzal. Bir zat bilen deňep geçjekde. Çylşyrymly bir neme zat, dogrymy? Jemgyýet diýilen, döwlet diýilen çylşyrymly bir zat. Şonu hem häzir çylşyrymly bir beýin bilen nemedik göreli, deňek göreli, deňeşdirip göreli. Egerde bir adam barýa diýelip, hasahana özüniň kellesini ağrıyandygyny aýdýar. Dogrymy? Ay men kellem ağrıýar, maňa bir zatlar ber diýe, olam bolýa bestir. Kemçiligiň aýtdyň ýeterli, indi aýtma diýip bir san derman berip goýberýär. Şo bilen kelle ağrysy aýrylýarmyşyn. Ýöne bu kelle ağrynyň nämeden döränini, ýa bir kellesini bir ýere urup aldymy, ýa bir başyndan bir neme geçdimi? Hani
avariya geçirdimi ya başka bir zat güneş geçdimi kellesinden şu zatlaryň anygyny yetmän diňe bir tabletka berip şu zat bilen ene gitseň bolýar, şu zatlar seniň kemçiliklerini aýyrar diýip problemaň ortadan aýyrar diýip bolýarmy? Ýok. Ine şoň ýalda Lukmany gözüňize getiriň. Ay sen diňe kelleň ağrıýandygyny aýtýan, başga bir zat aýdan ýok. Gide işte aýdan diýil. Şoň ýaly ýaklaşym çemeleşik dogry däl. Näme üçin diýende doly nähili kemçiliklerimiz barlygyny orta almaly. Ondan soň eýäm şonuň üstünde neme dip bileris? Munyň çözümini zada gülleşip bileris. Doly problemany ele alman, onuň çözgünini tapmak ahmaklyk bolar meniň pikirimçe. Sen aýdanlaryňa doly goşulýan şuňal kiçiräk bir mysal bilen bereýin diýdim. Hindistada Abdurrahman Bey neme wada Türkmeniň nemesi var. Mentaliteti var yani öwredilen mentalitet da şu var Türkmene. Ine kemçilik onu näde berket diýerler. Kemçilik bar diýeli. Ýurtda ýa mende ýa bir adam kemçilik bar. Şonu ýüze çykarmak özüne kiçilik yani özüň eçit görkezmezlik bir hili başka adamlar ya adamlar ýanynda ýetersiz özüňiz neme etmek, duymak ýaly ýalňyş düşünjeler oturtdylar biziň halka. Ozon onu näde berket diýerler, onu mänem item aşlygyny gurda bildirmez diýär. Ine ýanky söz bilen ýankyny kemçilikni mäni ikisini bir araya getirir, ikisi bir däl bolýar da. Case bolýar. Ýa-da ýalňyş. Sen aýyp däl. Dogry dämi? Karşyňda kam gurt däl. Nimäni aşlygyny bildirmediň ýaly. Ýa-da nebe diýip berket diýerler, onu ýene bir zat Türkmen berkdir diýär, çydamlydyr diýär. Ene şöyle bir ýagdaý bar. Mert nirde bolup bolýar. Niraçeller çydamly bolup bolýar. Ýani aýly ýagdaýlarda çydamly bolmaly. Siyasi meseleler bilen fiziki meseleler ýa-da bir işe okulluk meseleler bilen o zatlar garşdyrmalylar. Hepsiniň öz ýoly bolmalylar. Ýol bolmaz şöyle. Bölmän başarmaly. Yani işte neme deyin? Hastap görün. Indi şu taýda dowam bar da. Diňe zatlara deňeşdiripdirler. Türkmenistandaky şäher ýerlerindäki bilen owa ýerlerindäki mektepleri neme dipdirler, deňeşdiripdirler. O bilimiň içerigi, bilimli mugallimler o zatlary hasaba almanda diye. Diňe bir ugur tarapyndan statistikasyny seredipdirler şu taýda. Her 10 çağadan 8'i Aşgabat şäherinde diye. Her 10 çağadan 8'i çağlar bagyna gidýär diye. Aşgabatda her 10 çağadan 8'i çağlar bagyna gidýär. Ýöne Daşowuzda diye her 10 çağadan 2 sanysy gidýär diye. O aradaky tapawuty gözüňize getiriň. Her 10 çağadan 8'i gidýär Aşgabatda. Ýöne Daşowuzda her 10 çağadan 2 sanysy gidýär. Indi beýleki bir neme hasabat bar. Her 10 mektepden 6'sında internet bar. Şäherdäki, şäher ýerlerindäki mekteplerde diye. Şäher mekteplerindäki her 10 mektepden 6'sında internet bar diye. Ýöne owa ýerlerindäki her 10 mektepden 2 sanysynda internet baglanyşy bar diye. İnternetiň çäklendirilmesi, onuň zatlary, öňüne alyş nemeleri, VPN'leri hiç zat hasaba goşulan ýok. Ýöne bağlantı geçirilipdir şu taýda, kabel geçirilen. Bir şäher mekteplerine serediň, bir hem owa ýerlerindäki mektepleri serediň. Her 10 mektepden 2 sanysynda bar diye. Beýlekler näme adam dämi? Olaryň haky ýokmy?
çağalaryň ösüşi Ýa, we bilime bolan höwesini artdyrmak üçin diýip Kids Expo diýilip geçirilen bir nemesi bar, propagandasy bar. Ýöne bir tarapdan hem şeýle bir statistika bar da. Her 10 çağadan ikisi daşawuzda mektebiň nemeside, mektep öňünden çağalar bagana. Başdan terjime etmekde biraz kynaldım. Her 10 çağadan ikisi çağalar bagana gidýär daşawuzda. Aşgabat şeherinde her 10 çağadan 8'i gidip bilýär. Daşawuzdaky çağalyň nämesi kim? onu düşündürüp bolar onu näme üçin böyle ýa-da etýär. Merkezleşdirilen awtoritar sistemi var da bizde. Ondan soň Aşgabatda merkez diýip ataplar. Institutlaryň, ýani ýokary okuwjy institutda diýip bolmaýar olar. Ýokary okuwjy diýilen zatlaryň köp şu taýda. Bilim okuýar, teatr bagata, şu taýda zoopark diýdi. Ýene şu taýda ýani kulturyny näme, halk kulturyny medeni şekilde wagtyny geçirmäne mümkinçiligi bolan nämedir? Aşgabatda ýerleşýär. Onuň halkyň aramly bolan şu taýda, ýani şu taýda köşek bolýar, iş bar, güç bar. Özüni adam ýaly alyp bara bilýär ýani. Onuň şu wagtky ýagdaýda baskı sistemasy bar da ýurdun içinde. Soň nämede häkimetden şu edilýär, şu wagtky häkimetem Aşgabatda ýerleşýär, dogry dämi? Ahali elinde. Aşgabatda ýerleşýär. Şu taýda adamlar şu wagtky häkimetden nägile bolmaly. Soň uzakdaky iller bolsa, ýani Aşgabatdan uzakdaky iller bolsa, nähili ýagdaýda ýaşandy da bolýar, ýa olar uzakda. Aşgabatdaky iliň bilen daşdaky iliň arasyny kesýärler. Ýani tebii ýagdaýda arasyny kesýärler. Ondan soň näme? Aşgabatdaky uzak ildäkiniň ýagdaýyndan näme bolýar? Uzakda bolýar, şonu düşünüp bilen ok, şoň ýaşaýyşyna impoze edip bilen ok. Bu el bilen edilen, ýani ýöreýik edilen bir ýagdaý bu. Öz Aşgabatdakylar asfaltyň üstünde gezmeli, arasaja gezmeli, ulug milse arasda ulug bilmeli, işe gitse ýeňilje işlerde işlemeli. Gara şonu ýarpay görnüşinde halky bölýärler şu taýda. Ýöne bu statistika göre halkyň %53'i şol owa ýerlerde, palçyk ýerlerde ýaşap gezýärler. Ýöne ikisi hem deň derejede razy bolmaly şulardan, dogrymy? Ýa. Diňe bir halkyň näçe prosenty diýeli? Aşgabatda näçe prosenty ýaşaýar diýeli? Diňe şolaryň ýaşaýyşy bilen bütün türkmen halky razy bolmalymyş. Beýlekler watan dönegi bolmalymyş. Ol bilen razylaşmaýanlar. Ýa. Ony Aşgabatyň halky bu edilen oýunlary bilmälen biler. Ýani şu durmuşyň içinde ýaşap örendigini, özüniň uzak ildäki näme bilen arasynyň açylandygyny, ýöreýik edilendigini bilmälen bilerse, ýurtda farmasiýa bolan näme ýapy bar. Haýsy haýta girjek diýsen, öwrenjek diýsen, bilgi aljak diýsen hiç taýp ýok. Diňe şonu nahar üçirmäni, öwrenmäýän şonuň ýaly saatlar açyk bolan başga. Saat açyk däl, biram o tezligam näçe? Biziň ýöletende 1 megabitiň 10'dan biri, 1 megabitiň. Gün-günden beterleşýär. Ýöne nämedäki Aşgabatdakylaryň aýdyşyna görä ýokary tezlikli internet bar o taýda. Şol bilen razylaşmaýan watan dönegi. Ýa. Sözüniň dowamyny getiripdir da. Göze görünýän kemçilikler ilki bilen köpçülige aýdylanda, köpçüligiň aýdýan zada prezidentiň habary ýok diýerdi. Şol sözüni aýdýan eýäm ukuda hiç saatdan habary. Aslında prezident daşar ýurtda bolan hadisalar barada bilýär-de ol näme üçin öz ýurdunda habary ýokmuşyn.
bar, gaty gowy bar. Bizi gezip ýören, itçe gören oklar ol diye. Yani indi zatyň üstünden neme diýe-de, prezident diýilip görkezilýän bir adamyň üstünden hani Türkmenistanyň halyndan onuň habary ýokmuşyn, ýöne daşyndan bolýan zatlaryň habary barmyşyn. Temamyzyň daşynda ýöne neme ýazypdyr da, sözlerimi dowamyny getirdim, şondan beri diýipdir. Islegini ýerde galdyrmaly. O näder Türkmenistanda serdaryň nemmesi bir üçinji orun bolsa, soň ol bir sistemanyň bir oýnatgasy bolýar-da, ol serdar bolsun, başga bir atasy bolsun. Atasy 101-nji, olam 103-nji nomerda. Ol adamlaryň öz giyjek nany ýa-da giyjek eşigi şo zatlara çeler protokolly diýip düşünýär men äsä. Onuň ýaly nomerda bolarsyň da öýden başga bir ýerler seni getirip şu taýyp oturdar da sen öz durmuşyňa özüň eýe bolup bilermiň? Başga adamlarda däl. Onuň ýaly birden soraglara berdik, ýani dowamında gelip bu soraglara şol 15 ýylyň demesi. Şu taýda ildeşlerimize ýazypdyr. Aşgabatly ildeşlerimize gezelenç etmegi maslahat bereli diye. Doğrudan hem şu sanaak geçilýän yerlere Daşoza, Lewaba bark görsünler. Balkana, Aýdyşyň ýaly neme, zibilden ýigit gözleýän nemeler, sygyrlary görsünler. Zibilden neme dörgüläp iş, özlerini iş ýasaýan nemeleri, çağlary görsünler. Vilayetlara da bir gezik görsünler. Aşgabatly ildeşlerimize dogry aýtdy, maslahat bereli. Ozoň gezmeli ýerlerine aýdyp berip bilersiz. Bärden baryp, ene ýaşy bolsun diýdi, ýene diýdi hakykaty ýoýup gören adama meňzeş bir ýaşaýjylar bardyr. Olaryň barýan ýerlerine barýan bilen sen ildeşiň ýaşaýyşyny bilmersiň. Olar nire barýar? Garyn doýurulýan ýerlere barýar. Kafe diýdi, restoran diýdi. O taýda seniň çyda synç bolmadan halkyň ýagdaýyny düşünüp bilmersiň. Owalarna bar, şäherniň çetrak ýerlerine bar. Halka synyt nädip günni görýär, näme iş edýär. Alan aýlygy ýa-da çygyt tatyp oturýan köçede gününü görüp bilýärmi? Maskalasynda näçe adam bar? Elinde näme hünär barmy, ýokmy? Ýaşy bolsun näl bar ýa-da suwuň düýbünde garnyň doýup gaýtsaň, oho, o kene odan ýerler bar eken dikkat edin. O karşymyza çykýar internetde şoň ýaly ýerler. Ýa-da Daşowyň körüm ýörgünleri 360 diýip bararsyň, aýat okadarsyň biler bilmez arapçanyň. Aýat okarsyň göwnüň hoş bolar. Nahar garnyň doýup gaýdarsyň. Bir ruhlanarsyň dordum, nire bardyň sen? 360 bardyň sen. Ýöne halkyň nädip günni görýär. Näil jaýlarda ýaşaýar. Ol 15 ýylky nemäniň satylan gazyň ýa-da indik satyljak gazlaryň uçy barpdyrmy şo taýda? Sosial hyzmaty barmy? Köçe barmy? Kanalizasiýa barmy? Ýaşaýanda toplanjak, suw toplanjak ýeri barmy? 500'tan sonra bar sen araşdyrıp biljeň, soň gözüň açylar hemmelerde. Öňer Türkmenistanyň ýani statistika gizlemesi, öz halkyndan gizlemesi, ýene-de şo statistika halka da teşkil bolup durda. Ýa halkyň önümini satyp oturýar. Ruslaryň nemmesi däl al.
Türkmenistan ýurdy. Ýa-da ruslarynky bolsa da aýtdynlar, ýok biziň azadymyz ýok, ruslarynky ekendi. Özlerine men professor, men doktor diýip beren, alim diýip beren adamlar bardyr. Şolar bilýän bolsa statistikany uğraşdyrlar. Hem okak göreli. Ertek gün Türkmenistan bu ýagdaýda durmaz. Olaryň şu wagt halklar bilgisi diňe TikTok totyr diýip düşünmesinler. Ertek gün Türkmenistanyň ýetişdirjek çagalary, bilgili çagalar boljakdyr. Onuň goňşusy bir wagt professor bolupdyr. Lan ýerde işläpdir diýse. Hani seniň eden işiň halkyna näme getirdiň ýa? Munça ýyllap halkyň aýlygyny, beren aýlygyny iýip ýatdyňmy diýip iki agys söz söýlese gepler men oturup sen seniň pensiýaň meniň berýän aýlyklarymdan toplanýar. Men şoňa närazy berdirjek geldik. Gerek bolsa seňiň ardam etdiler. Bu adam yıllar boyu boş vakittir. Demani. Türkmen halkından olup yine de Türkmen halkına demedik dursan, yumşak aydanda ziyan yatırıp dursan bilemok senin önde adamlığından ya mertebenden ya ahlakından ya ene atan şonun ýaly doktormy bir mesele var o taýda. Owa, aýdy şuňaly 15 ýyldan bäri nemet ýa Türkmen Hytaý ykdysady gatnaşyklarynyň aýdyň misaly diýilen neme barada hiç gili statistika ýok. Şu zatlary nemetdik, haýsy statistika bermeli, haýsy statistikalar getirilmeli, şu zatlary sanadyk. Beýleki budaklar boýunça özümiz statistika berdik. Eger şu ýalňyş bolsa, ýalňyş diýip çykyş edip bilerler. Ondan soň yani beýleki çykyş edenlerimiz, nemelerimiz var. Ol ýerde ýalňyşymyz bar bolsa, ana bu meýdan çyksyn aýtsyn ýüzümize. Bugünlikçe şuňaly soraglarym mende. Owa. Ýalňyş bolýan bolsa, hakyky ýalňyş aýtýaňyz. Näde dogry bilýän halka bir öldürleýäňiz diýip owa aýdyp bilýärler. Aslında ol şöyle bolmaly. Biz aýtmasak da ana özleriniň döwlet nemeleri var, programmalarynda. Döwleti var. Taýda çykyp aýdyp bilýär. Ýa-da ýanky adam aýtsa da bolýar onu bizde hiç kime bergimiz ýok diýip otyr da. O çykyp aýtsa da bolýar. Owa, şuňaly. Neme, bütün institutlary ýok eden soň indi mejbur özü çykmaly bolýar-da. Ne sadece bütün institutlar diye aýdýan ýöne neme zatlary bular garşy propaganda ýöre da hiç gili kadr taýýarlap bilen ýoklar diýip. Indi şoňa garşy men ýene de bir neme getireýin. Statistika. Bu köneragan bir statistika bolup biler. Täzelerine näme etdiler, ýaýynladylarmy ýokmy, ondan habarym ýok. Bu ilmi akademik taraplarda bolup geçen nemeler, gelişmeler. Ilmi publikasiýa diýilýär indi. Adamlar türkmen diline näme diýip geçirýärler bilemýok. Publikasiýa diýin men muňa. Ilmi publikasiýalaryň ýyllar boýunça nemese? Hani yılların dowamında näçe paýlaşylyp gelipdir ilmi publikasiýa. Hani aýdýan näçe min zat çykarypdyrlar. Talyp taýýarlapdyrlar. 15 min deme? Owa. Ýyldalyk 10. Şolaryň arasynda ýokary okuwjalardan başga da
Yine aspirantura, doktorantura, yine näme zatlar, şu zatlarım değişti, doğru mu? 15.000 içine. Ya, Endi şolaryň içinde haýsysy halkara jurnallarda, halkara bilim nemelerinde ilmi makala paýlaşýan institutlarında öz makalasyny paýlaşypdyr. Ine 2015-nji ýylda 20 sany paýlaşylypdyr. 2019-njy ýylda Türkmenistan nemesinden, Türkmenistandaky akademikleriň nemesinden tarapyndan 9 sany publikasiýa paýlaşylypdyr. Hani öňe gidişlik şu. 2015'te 20 sany, ondan öňe giderler 2011'de 30 sany, ondan soň 2015'te 20 sany, 2019'da da 9 sany publikasiýa bar. Öňe gidişlik şu. Akademik nemeler, publikasiýalar bular. Indi Kazakstana seredin. 2011-nji ýylda 508 sany paýlaşylypdyr akademik publikasiýa. 2015'te 1618 sany paýlaşylypdyr. 2019-njy ýylda da 3748 sany akademik publikasiýa paýlaşylypdyr. Yani bu näme demek? Hani 15.000 sany talip nemedildi, çıkarıldı, yetiştirildi diýilip berilýän san her ýylym şu sanyň üstüne goşulýar, dogrymy? Akademikleriň sany köpelýär. Şolaryň nemesi bilen, şolaryň üstü bilen hem akademik publikasiýalar has köpelmeli. Kazakistan şu zady görkezýär, aýdyn görkezýär. Ýuwaş-ýuwaşdan göterilipdir. O bir sıçrama da däl bu, neme däl. Yani birden ýokary göterilme de däl. Parabolik neme däl, düz bir çizgi bilen göterilipdir. 2015'te 1618 sany, 2019-njy ýylda da 3748 sany publikasiýasy bar. Yani ikisi. Keseden biraz köprak. Ýöne Türkmenistanda näme bolýar? 20 sany publikasiýa, 9 sany publikasiýa düşýär. Olam ikisi pese düşýär diýeler. Yani Türkmenistan gülýär, güleçýär, şolaryň miwesi bolup mine akademik taýdan neme diýerler? Ösýärler mi diýeýin? Bulam Rus propagandasyna meňzäp başlady. Отрицательный рост diýär de. Ryza gaýdyşlyk diýmen, отрицательный рост diýen bolýar. Türkmenleriň hem nemesi bilimde öňe barışlygam şunlardan ibaret. ol ilmi işlerini okam görmeli näme bar edip. Ama doğru hatırlattın. Nemede birisini okak gördüm ben, yalan olmasın. Hani matematikada sanlaryň üstüne bir neme ilmi iş neme edipdirler matematikada. San tükeniksiz sanlaryň ady dolu ýadyma düşenmek. Tükeniksiz sanlar üstünde bir neme publikasiýa berilipdir. Başlangıcını sen neme edip gör. Tahmin et diýen de. Sen pikiriňçe näme bilen başlandylar? Ýanky bergisiz adamyň nemesini saglygyny, jan saglygyny dilek başlandy. Tahminim şeýlere Galkynyş ýamynyň neme? Aýdaýyn diýsem ýadyma da düşenýär, o satlyk aýtalabam bilen. Galkynyş ýamynyň ýene näme döwrüniň ýene zamanasynda diýilip şoňaly başlaýar bu publikasiýa, ilmi publikasiýa. Yani senin o taýda ýallaklanmaňa gerek ýok. Yani ýurdun ýagdaýyny aýtmaňa gerek. Sen şo taýda diňe bir öz publikasiýaňy, yani näme diýilýär? Öz saýlap alan temaň barada bir giriş söz yazmaly. Ol temany bir gyra goýýar. Şu propaganda bilen dowam etýär. Başlangıcı başlaýar daha dogrusu. Galkynyş eýýan bilen senin ilmi jemgyýeti senin näme işi bar? Kimi gyzyklandyrýar senin haýsy eýýamdadygyň, haýsy zamanyndadygyň? Sen bir tema saýlap alypsyň. Şu tema barada gysgaça bir giriş mazmunyny bermeli. Ýok diýär, bu propaganda bilen başlajak diýär. Paýlaşylan 9 sany şoňaly neme publikasiýa propaganda bilen başlayan bolsa, onda bilem ýok, bu akademiýalar näme etmeli? Bir iş edip bilýän bu akademiýalar. Ama şoňa da ýalňyş bolsa da ýalňyş diýin. Sebäbi öz gözüm bilen açyp okap gördüm. Biriniň gulagyndan duýma däl. Wagt ýitirdim, açyp okap gördüm.
Azyrak nerwim oýnady ýöne şonda da okak gördüm. Ay. İçine okak göreýin diýdiň, indi şu zatlary aýdyp geçeýin diýdim. Doğru. O insan şonuň ýaly ýagdaý bolup dursa, baja akyl ýani beýin göçem, beýin göçü bolmaly-da ýurtdaşyna. Bir de bir parak düşek tapmasalar, tapsalar şo taýyp göçerler. Bir hili guramaçylykla edilýän näme de görnüp da ýürüýte guramaçylykla. O ola şeýle. Onu guramaçylykly etmeýän ýagdaýynda nähili bolýar diýilen nemede, temada aýratyn bir nemeler bar. Onu başga bir gün neme ders ortalarys. Owa. Hatta Doğru. gysgaça aýdyp geçeýin. Haýta sonra ýok şoň üçin gysgaça aýdyp geçeýin. Hindistanly bir neme bilim adamy. Nire gitdi bu Hindistanyň nemesi. Owa ýerler diýseňem bir neme bolýar-da. Owadan bir owa diýilen ýerde bir sivilizasiýa bar diýip gözüňe getirýär. Ýöne sivilizasiýadan uzak ýerlerine gidýär Hindistanyň. Şo taýda ýany bilen bir kompýuter alyp gidýär. Kompýuter alyp gidýär, şo taýda baryp gurnaýa stoluň üstüne. Hem adamyň neme görüp biljek ýerine gelip oturýar özü bilgiçleýin. Şo taýda gurnalýar, oturýar, ýöne soň gapdalyna adamlar gyzyklanyp gelýär-de, çağalar köplenip. Çağalar gyzyklanyp gelýär. Ay bu näme, bu näme, bu näme iş edýär diýär. Men bilem ýok diýär. Bilgiçleýin nemeden ýok-da. Kelesini dolduran ýok zatlar bilen. Soň bilýän biri geldi diýär. Yani nemede Hindistanda IT teknologiýa boýunça öňde gidene nemeler, häzirki nemeler. Ýöne öňkü wagtlaram azyrak bardy diýär. Düşünýän bir çağajyk geldiden ay bu zat diýär. Bu kompýutere işaret etdi diýär. Barmagy bilen işaret edip ay bu zatlary başaryp bolýar şu zat bilen diýip neme diýär. Belki çağalara düşündirip başlady diýär. Menem yerimden kalktım. Çağalar özleri bir zatlary nemesin diýip yerimden kaldym diýär. Soň şo bilýän çağa diýip şo taýa oturup diýär, belki çağalara düşündirip başlady diýär. Ana bu zat beýle bolýar, bu zat beýle bolýar diýip öz aralarynda neme edip başlaýarlar diýär. Bu arada bilgisayarım, kompýuterim ingliz dilinde. Yani sivilizasiýanyň ýok ýerinde ingliz dilinde bir kompýuteri bir çağa belki çağalara düşündirip başlaýar. Bolýar diýär. Soň neme bular menden ruhsat alandan soň bolýar ulany beriň diýip goýdum diýär. Bir hepde soň gitdim diýär. Bardym diýär, eýem neme barandan soň bana şikayet edýärler şo çağalar diýär. Nähili şikayetin bar diýip sorasam diýär. Ay bize şunýaly kompýuter bölekleri gerek diýär. Şunýaly RAM-lar gerek, şunýaly prosesorlar gerek diýär. Ýoksa biz oýun oýnap bilemiz ýok diýär. Gözüň getirýän hiç sady bilmeýän çağlar eýem kompýuteriň işleýiş düzgünini, işleýän parçalaryny olam ingliz dilindäki nemeni işletim sistemini dolu düşünýärler, näme gerekdigine düşünýärler. Soň şoňa görä de talap bolýar çağlarda. Bize şu zatlar gerek, ýoksa bu kompýuterde şu zatlary oýnap bilemiz ýok diýär. Bolýar bu kiçiňräk bir nemesi. Hiç sady düşündirmesen çağlar öz-özünden gelişip başlaýar. Dogrymy? Indi bizim Türkmenistanda görüşüňiz ýaly hemme zat tersine gidýär. Diýmek, öz durkuna goýsaňam ösçek bir neme, sivilizasiýa gelip 21-nji asyrda degradasiýa edýär. Diýmek näme? Bu taýda guramaçylykly bir nemesi var. Art niyet diýeli. Owa, mekteplerimiz gözgöýni ýagdaýda owa ýaşlar ýene şonda. Kıyın. Indi rejimdäki akademik publikasiýa üçin dollar harjarýaly etdiňiz diýe. Elinden gelýän bolsa şunýaly 3700 sany paýlaşyp biljek bolsa hana açyk meýdan elinden geleni arkasyna goýmasyn. Näçe sany zat ýetişdiripdiler bular? Akademik ýetişdiripdiler. Hani göreläni 3700 sany bulam 2019-njy ýylda.
şu ösüş tempini göz öňünde tutsaň 5000'den geçendir Kazakystan. Ýok. Hı. Ýok. Meniň Şol o näsiliň nemesi? Ben hiç gele o näsilim dälini häzir başlaly. 91-nji ýyldan diýip hasawra ýaly. Şonun näde näsiler Türkmenistanyň bir kadar bilmedim 5-3 nemesi. Täze mektep salynandyr ýöne işleş sistemisi, şowur sistemi da görsel böwrüň barmy, gastuň barmy, garakoşuň bar. Onuň ýaly açyk howada türme ýalda. Nemeleri, malumlary ahlakda bolup barýar gününden. Ahlakda däl malumlar hamçylar neme sürüklerdi. Baza bilýänam beýnisinden çyksyn diýip. Ben biriniň kawa bardym bolyn garyndaşdan ýene malumka. Yatıp neme ýazyp otyrda. Konspekt. Konspekt ýazyp. Näme diýip ay her nemeden näçe list doldurmaly diýip düşünýär. Her tapakdan. Benim o zaman hata oldu. Derrew bir sapanky näçe wagt ýa. Meselem ýarym saat, 1 saat. Näçe sapan wagt? 6-7 tane hasaplan bolyn. Mektebe gidip gelen soň gam öýünde de ýene şo mektep ýaly bir zatlar ýazyp otdy. Ruska çyzan okýada. Ben aýtdym sen muny ýazsyň diýdim. Munda okak gözüm bir derekli zat ýok ýaly. Kalkınışda öňe gittik, izah ettik şonuň ýaly zatlar da. O zaman erten mektepde näme öğretsin olar? Okuwçylara. Owa. Meniň akademik bilimim ýok meniň. Onuň oğlumyň nemesini 5-6 klas döwürleri okak otunda kitabyny açdym. Hiç düşünemokda maňa. Nime? Oturan ok, pasledýetiniz ýok da men bir zat öwrenip biler ýa. Onuň ýa kim bolum aýtdym. Men öwren bu kitaby diýen düşünüp bilemok diýdim. Çağla näde düşünmeli okuň. Ay howa şonlara kitaplar çykartdyrlar diýip. Ine gadyň puluna şonuň ýaly kitaplar, şonuň ýaly molumlar ýetişdirýärler. Okuwçylar bu ýaşlarymyzdan näde biziň näme Türkmenistany öňe alyp özün bilen derhal ýurtdaşyna gaçak geler durur. Buna eýem bütün halkara guramalar hasaba alyp durlar. O zaman Kids Expo geçer, Awada geçer, näçe ýumarlajak. O zaman meňem görünüp durun zaten. Olya, hem olar. Soralarını da berdik. Andan belli bolşaly bu taýda soralar bizden diýdik. Soralarymyzy berdik ana. Sizinki ýalňyş diýen bolsa, ýa-da şu soralara jogap berip biljek bir ýigit bar bolsa, ulu meýdan gelin. Gürleşeli, jedelleşeli. Ýa. Hukukçysy bar bolsa da gelaýsyn, jedelleşek. Ya statistika. Onda sağ olaşaýaly. Bolýar, sağ olun. Dünýäniň ýüzi, Türkmenistanyň halky, ýurtdaşlar sağ oturun, sowuz ilem esen bolsun.
Hoşçakalın.